Dünyanın en bay adamsı özünnäki bar zadyna şükür edip bilýän adamdyr. Şoň şeýlem şükür hakynda bir şeýler goşgy bar. Gymmat köýnek uzalýam ýaşyny. Käme hal oturup pikir etmeli. Bolsa bolupdyr da täze maşyny adam bar zadyna şükür etmeli. Belki 2-3 tane jaýlary bardyr. Belki yüzde, müňde mallary bardyr. Näbilýän öýüne bir gülkä bardyr. Adam bar zadyna şükür etmeli. Bolsa bolsun atym gyzaly, baýlyk däle bu dünýäniň gyzaly. Ýagşy bol, alkyşdan saply özüňi adam bar zadyna şükür etmeli. Hiç bir insan üýtgeşik däl, beýik däl, arzuwlaryna abray bilen ýetmeli. Juguýuňyzda pul ýoklugy aýypda, adam bar zadyna şükür etmeli.